Abdullah ibn Amr'dan aytılan hadis eken, 4 türlü nerse var deydi da, eğer o 4 türlü sende bola turgan bolsa, sen bul jaşoda ökünbösöň bolat deydi eken da. Ötkön işlerine de ökünbösöň dagın jaraşat bolat deydi eken da. Bul kayсы nerse dese, birincisi hifzul amana deydi. Amanatты saqtao deydi. Amanat degende sen özüň amanatsın. Senin densoluğun amanat. Ha? Misal orup kalıp sen doktora karanbay koysan, amanatga kıyanat bolot da. Kudayın aslında cevap veresin. Yoksa sen temeki tartıp, arak içip, nasvayatı bir oruğa çaldıktın mı, oşal oru sebepte ölüp kaldın mı, sen amanatga kıyanat kılgan bolasın. Her yerde çankeni Kuday talam amanat kıl bir de bul deneni. Ha? Demek oşalım ne? Biz karanışımız gerek. Daha keyber alımlar var bizde. Sen deyit oşalım ne? 40 yaşka çeyin deyit. Yok degende yılına bir yolu densoluğunda karatıp, medosmotordan ötüp dur deyit bu yerde. Karasan keyber alımların sözü de var eken da şunday. Alemi 50 yaştan ötkenden keyin 6 ayda bir ötüp dur deyit eken da. Bu yerde karasan sen bu amanatta. Sen bu amanatты sen saktay turgan bolsaң deyit birincisi. İkincisi sıdkul hadis. Sen deyit çinçil bolsaң deyit. Çin söylesəң deyit. Çin söyley turan bolsaң. Demek çinçildik bilen sen kayсы jerde bolsa özüňden işiňdi alıp keteň da, to'g'ri? Jalan söyledin degiçeň sen uje başalamandyk, elge jaman görünü, jek görünü başlalat. Misal jalan söyleseň sen balaňy jakpaýsyň da. To'g'ri? Ata özüň mындай dediň ele sen ana mындай kılgan joksuň dep özüňden balaň kritikala başlaýt da seniç üýde. Ayalığa jakpay kalasın, ataň ayta öret dep turup uje senin sözüň yerine awa bolup kalat da, awada gele jon uçkan söz bolup kalat. Ataň ayta öret balam, sen men aytganymdy kıla ber dep senin awtoritetin ketip kalat da bayağı yerdeç. Ha demek bu ne? Ikincisi oldu. Andan keyin üçüncüsü husnul halika deydi. Demek münözüň jakşı boluş gerek deydi da. Paýgambar hadisinde kelet ko, kıyamet günü tarazada jakşı münözden da oor nerse jok deydi da bayağı yerde. Karasaň münözü jakşı boluş gerek. Münözüň jakşı bolsa, anda dagı ne? Oşol adyrky 4 nese kelet. Alemi andan keyinkisi, 4-nçüsü, sen deyt jegen tamagyňdy adaldan taýyp jeseň deyt. Oşol 4 nese bolsa, sen ötkön işiňe ökünböseň dagı bola beret deyt da bu ýerde. Karasaň, şunda öyle. Oşol 4 nese bola turgan bolsa, jaşoda ökünө turgan ne var bizde? Bravo. Misalı, sen amanatı saktasaň sen korkboýsyň, eýin erkin uktaýsyň, amanatga kıyanat kılıp koysaň, uykun kanbayt ko. Ha? Birönün maşinesini uğurda alsaň, je birönün akçasyny bermey koysaň, oşol akçasy kanday bolar eken surap kelsem ne kılam, kantip berem, uyat bolup kalammy dep, uykun jakşyna bolboýt bu ýerdeç. Oşo amanatda bek bolsaň, senin jan düýnüň jırgaýt eken da, ha? İkincisi, çin söýleseň, dagı sen hiç kimge karysyň jok, jalan söýlegen emesiň, aldagan emesiň, jan düýnüň rahatda jaşaýt da. Üçüncüsü ne dedik? Münözüň jakşı bola turamsa birөө katı aýtpasaň, katı söýlebeseň, birөө seni katı uruşup koysa, keşirip koy, makul, menden ketipdir dep koysaň, hiç nese bolboýt eken da. Sen özüň turasyň, başga birөө tura emes. Anın tura emes ekendigini bilip durup talaşpay koyuş, bul en jakşı münöz da, negiziç. En jakşı münöz. Bayağı jerde bizde Kur'an'da aytat da "Feiza khatabahumul jahiluna qalu salama" deydi. Eğer jahiller talaşıp tartışıp turan bolsa, jakşı kal, salamatda kal öyle koygula deydi da bizde şeriatımızdaçı. Aman bol, tınçlık bolsun öyle koygula deydi. Sen bilesin o, sen awirini ketiret de alçı. Al menen talaşıp turan bolsaň. Bay orça etmakçı tol joktu andaylar. Oşoňa ne? Jakşı münöz degen bu ne? Tarazda en oor degen dagı oşol. Misaly Paýgambardan da suragan eken da. Ayallar biz narkı dinlege barganda oşol özüňiň küýü özü menen ele bolabızby beşte dep suragan eken, owa dese oşol biröwüsi suragan eken da. Men 2-3 turmuşka çykkanmyn. Kayсы küýüm menen bolamyn dep suraganda Paýgambar aytgan eken, münözü jakşylar 2 dünýede utukka jetet depçi. Oşol 3 küýöge tegen bolsa, 3 küýösünün kimisinin münözü jakşı bolsa, oşonu tandap alganga ayala mümkinçilik beret eken da, garasaň bayağı jerde. Oşondan ne? Tarazada en oor bul jakşı münöz deyip. Emi, andan keyin 4-nçüsü ne? Tamagyň aşyn taza, adal emgek kıla turan bolsaň, sen korkpa turan neň bar? Hiç kim korkboýsyň, sen sürdebeýsiň, başga kılbaýsyň. Oşo 4 nerse bolsa, jaşoda ötkön işlerge ökünbey jaşaýalat ekenmiz.